Atamjan, daýhan piliňi sowgat et maňa, Ata kesbiň dowam ederim ýaly. Seniň eken nahallaryň üstüne menem birje nahal ekerim ýaly. Atam, köne gylyjyň sowgat et maňa, Meýdanda at münüp çaparym ýaly. Watanyň üstüne sürünse duşman, Döş gerip öňünden çykarym ýaly. Eje, gül ýaly et maňa, Mähriňi ýüzüme ýaparym ýaly. Çaşgyn oba syýahata gelemde, Seniň ýalyňy ysgap ýatarym ýaly. Läläm, bir goç ogul sowgat et maňa, Gadym neslimiziň ýitmezi ýaly. Meni senden irek sekejik gal, Kesekileň dilem ýetmez ýaly diýýär. Janyňyz sag bolsun. Toýly günler ýar bolsun. Serdar Baryýew dowam edýär. Aman Kadyrowyň ýolundan uly hormat bilen. Janyňyz sag bolsun. Şul aýdymdan köwşem tapylar nesip bolsa. Köwşäý köwşüm bilýäňmi sen? Janyň sag bolsun. Täşberdi halypamyz, mähribanymyz Oraz kaka. Şeýle beýik beýik halypalar aramyzda aýdym aýtdy. Mähribanlar janlary sag bolsun. Aýdym kän ýöne bir ýekeje goşgyny şu Täç kakaň ojagynda aýdyp bereýin mähribanlar. Hawa. Saglyk hakda, dostluk hakda, ene-ata hakda, hemmesi hakda bar-da şu goşgyň içinde. Aýdymy hawa bir gyzyp aýtsaň gowy-da, dogry däl bir gelip bir bir aýdym aýdaň bir aýdymçy bolaňok-da. Janyňyz sag bolsun ýöne Täç kakaň sylap bilen birnäçe agalarymyz, halypalarymyz, mähribanymyz, şägirtlerimiz janyňyz sag bolsun. Şu bir goşgy bar şony aýdanda yzyndanam bir aýdymy nähili bolsa aýdarys-da bir zat. Üýşüp aýdarys ony aýdarys. Bir ýeriň ynjasa ýüzüň gülmez. Hawa durmuşyň gyzygy göze görünmez. Durmuşyň gyzygy göze görünmez, saglygyň bolmasa bary biderek. Toý ýasyňda adamlary sanap gör, öz ornuňy il töründe barlap gör. Käteler öz-özüňi synap gör, hormatyň bolmasa bary biderek. Arzuw etmäňem öz çaky bardyr, şu günde kaýyl bolýanlar azdyr. Her adam har turup her zada zardyr, nesibäň bolmasa bary biderek. Gyz-gelin ýüzüne çalynar reňkin, Üýtgetjek bolarlar hakyk görkün. Dogry çala bezeg bermegem mümkin, Mähir nur bolmasa bar biderek. Nahal ek topragyňa her pasyl, Boý alyp ýapraklap ügütse ýaşyl, Ýöne miwelemän bermese hasyl, Bakjaly baglaryň bary biderek. Ekden üçin, gazanç üçin ylgasaň, Arzuw edýän hünäriňe ýetmeseň, Edýän işiň ýüregiňden söýmeseň, Nesibäň bolmasa bary biderek. Dost diýenden daşyň dolup dursa-da, Saňa şöhrat diläp hormat goýsa-da, Gabat gelseň eger-de kyn pursada, Halyňy soramasa bary biderek. Ejäň ak süýdüni ödäp bilmeseň, Kyblaň ak patasyn alyp bilmeseň, Hossarlaryň gadyryn duýmasaň, Razy bolmasalar bary biderek. Alty dogan bir düşege sygdylar, Ulalyp öýlenip goňşy boldular, Oňuşman aradan haýat dikdiler, Hany agzybirlik, bar biderek. Karza batyp soňky maşyn edinip, Gymmat baha eşiklerden geýinip, Aýlanyp ýör köçä sygman öwünip, Öýi çatma ýaly, bar biderek. Käbir gyzlar pul baýlygy gyzarlar, Mynasyp däl ýara özün dözerler, Soňra puşman çekip aglap gezerler, Durmuş bagtsyz bar biderek. Wagtynda okaman okuwhanada, Hiç kitap okaman kitaphanada, Soňra başlyk bolup bir edarada, Işini bilmese bary biderek. Köpler öz iýen duzuna degmeýä, Ol bolşuna ile gün ýetmeýä, Asly ýaşaýşa akly çatmaýa, Düşünjäň pes bolsa bary biderek. Iki sözi dogry çatyp bilmänler, Köpler öz-özüne şahyr diýýäler. Bolar bolgusyz zatlar hakda düzýäler manysy bolmasa bary biderek däbe. Allajan şu toý manyly bolsun dostlarymyz kän bolsun janlary sag bolsun halypalymyz size döneýin. Ýöne halypa diýip gygyryp otursun halypa bary gaçyp gitdi. Goçmyrat halypa. Atdaş Kakamyrat da muzykant. Alanda muzykant ýok. Bir güýmenä eliň gelýär şeýle. Baýram Orak bar, Baýram Oraga çalyraýlyň, Baýram Alla gelen myhmanlarymyzam bar. Uly hormat bilen al geleliň onsoň galany dowam ederis. Aýdyma sungata baý bolan pindi, Uly garly kiçi garly ýok indi. Ödenýaz nobat gerekdi şindi, Olam rowaýata aýrylyp gitdi. Hatam Taý deý baýlygyn döküp, Erbetleň ýurdunda alyn satyp, 40 dessan we halypa Gurt Ýakup Şamda başlap daňy atyryp gitdi. Han saýla Tejen Ahaldyr Gerkez, Herkez sungatyň iliňe görkez, Murtun jaýtardyp Muhammet Çerkez, Eziz hanyň keşbini döredip gitdi. Zalym açal etdi oňa hyýanat, Bäş gün ömür bilen ýaly amanat, Aýgytly ädim üçin Nury Halmämmet bir gijede simfoniýa öwrülip gitdi. Hany Sahy Jepbar Orazgeldimiz, hany Baba Annan Artyk Jallymyz, 40 ýaşda 40 ýaz goýan öz ildeşimiz Ballymyz, olam aramyzdan aýrylyp gitdi. Nä gündüreş Nurberdi Tokga, köýnegi nomerli bol aýak tokga, aýdym aýdardy, söýgi bagt hakda, olam ellä ýetmän aýrylyp gitdi. Munda saýlam ol heýkäni, gurapdy ol aýdym atly dükany, nädip ýere dözdüň Öwezgeldi tekäni, olam öz taryna daýanyp gitdi. Kyn eken bu durmuşyň akymy, üýtgeşik güzere elter ol seni, günä bormuş ýatlamazlyk döwlet ýetimi, olam öz dutaryna buýsanyp gitdi. Ýene düzerin kän-kän goşgy halypalar hakda, diňlän doýmaz, owan Durnazaryň. 35 ýaşynda şahyr Gurbannazar Eziziň gül öý ömrün saýradyp gitdi. Nurjan elmydama diýerdi, Eý, dogduk Diýar, Türkmengalam guwanýan saňa, Sen şatlyk getirýäň ilime maňa. Toý saňa çalyp gideris öňe, Biz seniň aýdymçyň çykdykmykak, Çal Türkmengala. Türkmengala atly sazly mekandyr. Eger bara bolsaňyz aslymyz sorap, Serhoş boluň, boluň serhoş adamlar. Şerap içip däl-de, sungata garap diýen sözleri bibennet-bibennet ýadyma düşýär. Nurjan aradan ötenden soň, Ahmet Orazgeldiýew Egindeşim, egindeşime diýip bir goşgy ýollady. Gör bak, hoş patyşam. Gör bak, şahyr aga öz söwer ýaryny, öz halypasyny nähili wasp etdikä? Anana halypalarymyz ýatlap. Asman iner öýtdüm, Asman iner öýtdüm, Zemin çöwrülip, Aý çöwrülip, Çöwrülip, hiç zadam bolmady dost seni jaýladym dost ah ah Gidiberdiň, gidiberdiň aramyzdan saýlanyp, aý saýlanyp, ses etmedik ýöne gelin Agladym dost, ah, ah, At gazanan däldir, halk artist däldir. Ýöne sen biziň üçin belentdiň, belent. Ýeke-täk Nury yşky bolup ýürekde galdyň. Ýüz ýyldan, müň ýyldan dogarmy, dogmazmy şeýle keň talant. Begmyrady Marawka ugradyp, Bukka kaka ýeňiş ordeni dakdyň sen. Gulamaly bilen ömür degişip, Ilime şatlyk paýlap ötdüň sen, Ötdüň sen, ötdüň sen. Olsun! Durmuş etýän eken, Häý, durmuş etýän eken bar zada kaýyl, Aý-a kaýyl, aý kaýyl-eý! Gel kaýyl! Günem gün dogurdan dogup batyp durdan Ah dogup batyp dogup batyp dur Jan almana geleninde Ezraýyl Oňam dözmän gamlan batyp durdan Dözmedi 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 Halypam sen-eý ah ah Nuruşman sen. Käbirleri gyýbat gamyna salyp, Peslikler pyşyrdýar synakda, Şol näziň kellesini etegine salyp, Şatlyk oýandyran pursatda. Indi göz ýetirdi akyllar hem nadanlar, Börüň gursagyň köýükligine. Indi berk oýlanaýyň-laý adamlar, Üç ädim, on ädim öňe süýşüp, Şu halypalan entek-entek aramyza gerekligine, Gerekligine, gerekligine. Janan bana gelenim Yzraýyl, olam düzme Gamlaýyna batyp durda, Ölmeli, ölmeli, ölmeli. Halypam sen-eý, ah, ah, Nury yşkam sen-eý. Şükür indi ýar mekany göründi, Wagt ýene göründi. Aý gözüm düşdi sunap duran ýerlere. Ýar bagy gülüp hany göründi, Wagt ýene göründi. Gözüm düşdi sunap duran ýerlere, Wagt giden ýerlere. Sag bol, sag bol. Hoş geldin. Baýram halypa. Ana şu taýda Döwletjan. Sen şu taýda bir köçe bärde ýaşa gatdaşda diýýän bolsaň, Baýram alnan ýerin Baýram Orak bar diýýärler ol bir bollugyndan Garagurbanyň ýeke-täk inisi. Özi çalyp bolsaň, sen şu köçede ýaşaýaň diýdiler-le ol bollugyndan gaýrat edäýeli.